Gepleyer Azatlyk Radiosyň. Akşamlyk hayrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu gün 2022-nji ýylyň 10-njy dekabry hepdäniň şenbe güni eferde hepdäniň jemi gepleşigi, hepdäniň wakalaryna syny men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şu hepde Türkmen resmileri döwlet derejesinde korrupsiýa garşy görüşiň nowatdaky hatawatyny berdi. Ýyllar boýy dünýäniň iň korrumpirlenen ýurtlaryň arasynda galýan döwletiň resmileri problema garşy çäre görýänligini aýdyp 8-nji dekabrda beren hatawatynda käbir galla kärhanalarynda hem Türkmen howa ýollary agentliginde korrupsiýa jinayetleriniň üstüniň açylandygyny eglan etdi. Döwlet telewizionyasy ýene-de towa edýän adamlary görkezdi. Bu barada kärdeşim Maksat Ataýewiň maglumatlaryny dinläli. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy korrupsiýa jinayetlerine aýplanýan we öz etmişlerini boyun alyp özlerini ýadgarýan elleri gandyrly adamlar görkezdi. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň 8-nji dekabrda geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine Türkmenistanyň baş prokurory Serdar Mälikguliýew ýurdun käbir garly kärhanalaryna we Türkmen howa ýollary agentligine korrupsiýa jinayetleriniň üstüniň açylandygyny hasawat berdi. Döwlet mediasyna görä Balkanawat garly kärhanasynyň direktory Juma Mehmet Hojaýew kärhananyň däne saklaýjy bölüminiň başlygy Ezber Gılıç Bayjanow bilen öz jogapkärçiligine garly önümlerinden bir kanun unu we kepe öndürüp olary bir kanun satmakda aýplanýar. Şeýle-de Bäherden garly önümler kärhanasynyň däne saklaýjy bölüminiň müdiri şol bir wagtda kärhananyň wagtlaýyn ýerine ýetirji direktory Guwonç Tähedow buğdaýy bir kanun satmakda we döwleti aýratynly meçberde ziýan ýetirmekde aýplanýar. Döwlet medeniýeti garly kärhanasynyň ýol başlarynyň wezipä ýarlyklaryny, gulluk bähbitleriniň garşysyna peýdalananlyklaryny aýdýar. Şeýle-de resmi media jinayet jogapkärçiligini çekilen resmilerin kaziýetiň hökmü bilen 12 ýyl azatdykdan mahrum edilendigini habar berýär. Azatlyk radiosy ýylyň dowamyna ýurdun dürli sebitlerine ýylatyň ýeňillikli un paýlaryny almakda ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary galy berse-de ýurdun käbir künjeklerine ýerleşýän garly kärhanalarına girişilen döňewler barada habar berdi. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisine baş prokuror Türkmen howa ýollary agentligine saçylan korrupsiýa jinayetleri barada hem hasawat berdi. Howa gatnawlarynyň başgurlugynyň başlygynyň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Kerim Kerimow daşaryk howa gatnawlarynyň uçur biletleri üçin dürli raýatlardan para almakda aýplanýar. Onuň tanyşlary Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary Abduresul Mammadow we Çary Meredow arada durup uçur biletleri üçin para alyp bermekde aýplanýar. Şeýle-de uçur biletleriniň satyjysy Cennet Goçgorguly we Raýat Toýguly Artykniýazow bilen dilleşip uçur biletleriniň döwlet bahasynyň üstüne müşterilerden para almakda aýplanýar. Daşary ýurt howa gatnawlarynyň uçur biletleri bilen bagly korrupsiýada aýplanýan adamlar sentýabr aýynyň dowamyna müşterilerden para alanyklaryny döwlet telewizionyasine boyun aldylar. Döwlet mediasyna görä kaziýetiň hökmü bilen howa gatnawlarynyň başgurlugynyň başlygy Kerimow 13 ýyl, bilet satyjydy Goçgorguly we 8 ýyl 3 aý, Raýatlar Mammadow we Meredow 12 ýyl, Artykniýazow 11 ýyl möhlet bilen azatdykdan mahrum edildi. Azatlyk radiosy hususan Türkmenistanyň pandemiýa bilen bagly halkara hereket çäklendirmeleriniň tapgyrlygyny gowşadylyp başlanmagy bilen uçur biletleriniň töweregindäki kynçylyklar, biletleriň döwlet bahasynyň üstüne para bermäge mejbur bolýan ýolawçylar barada habar berdi. Resmi media uçur biletleriniň döwlet bahasynyň üstüne müşterilerden paralan howa gatnawlarynyň başlygynyň hemde birinji derejeli bilet satyjysynyň öz wezipeleriniň hyýanatçylykly peýdalananlygyny aýdýar. Galy berse-de döwlet telewizionyasy korrupsiýada aýplanýan erkek raýatlary elleri gandyrly görkezdi. Kaziýet hökmü bilen azatdykdan mahrum edilen raýatlaryň ählisi döwlet telewizionyasynda öz etmişlerini boyun aldy we özlerini ýadgyrdylar. Türkmenistan korrupsiýa boýunça halkara hasawatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyna ýyzda korunary elýär. Döwlet telewizionyasy wagtyl jinayetçilikde aýplanyp ele salynan resmileri towa edýän görnüşde efirde görkezýär. Serdar Berdimuhammedowyň mart aýyna prezident wezipesine ýelemeginden bäri korrupsiýa jinayetleri bilen bagly tutsak edilen resmiler ilkinji gedek döwlet telewizionyasynda görkezilýär. Türkmen häkimetleriniň ýöredýän düzgünleriniň birden üýtgemegi ýerlerde halka dilden berýän wadalarynda tapylmazlygy seýrekdäl. Şeýle ýagdaýlaryň biri şu hepde Türkmenawat şäherinde ýüze çykdy we bazar söwdegärlerini agyr günet aldy. Kärdeşim Merdan Taryýew dinläli. Lewawyň dolandyrys merkeziniň durky täzirlenen iň iri bazarlarynyň biriniň odolky söwdegärlerine söz berilen ýeňillikler berjaý edilmeýär. 2020-nji ýylda Türkmenawatyň merkezi Daýhan bazarynyň daşky tarapy köp dukany ýykyldy. Şol pursat söwdegärlere bazaryň durky täzelenenden soň olaryň ýykylan dukanlarynyň öwedine muhty bolmasa-da ýeňillikli bahadan söwda nokotlarynyň beriljekdigi aýdyldy. Dip odolky dukan eýeleriniň biri ýatlaýar. Ol ilat arasında gök bazar hem atlandırılan bu yerde mundan 2 ýyl odol döwlet tarapyndan gurulan dukanlar bilen birlikde
telekeçilerin özlerinin diken suwda nokotlarynyň hem bolandygyny aýdýar. Bazaryň iň görgünli yerinde samastroy dukanlar hem bardy. Aylyk näresmi töleglerini berip tursaň, bazar resmileri azar bermeýärdi. Her neçikde bolsa resmi dukan eýleri bilen birlikde bu satyjylara hem bazar açylandan soň yeňillikleriň dörediljektigi söz berilipdi. Munyň öwedine bizden çekilen ziyan barada dawa etmezlik soruldy. Diýip söhbetleşimiz aýdýar we wadalaryň diňe dil üstü bilen edilendigini belleýär. Soňky 2 ýylyň içinde bazaryň uly meýdany ýykylyp durky täzeleninden soň ony täzil bayramçylyklarynyň öň ýanynda ulanysy bermek meýilleşdirilýär. Bazaryň içinde esasan 20 metr kvadrat we 30 metr kvadrat meýdanly dukanlar bar. Ýarym resmi Salam News internet neşriniň maglumatyna görä, Merkezi Daýhan bazarynyň durkuny täzelemek işleriniň çäginde gurulýan täze bazaryň meýdany 3 hektara deň bolar. Bazarda 289 dukan we jemi 880 satyjy orunlyk uly basyrmalaryň dördüsiniň aşagynda ýürüýte suwda zowlugy hem gözüňünde tutulan. Ozalky dukan eýerleri öňkü gelinen ýalysyga laýyklykda täze suwda nokotlaryny almagy baranlarynda olar üçin hiç ýyly ýeňillikleriň bolmajakdygy aýdylypdyr. Bu doğrudan hem garaşylmadyk bir ýagdaý boldy. Bazarda sowda etjek bolsaň dukanyň her 1 kvadrat metri üçin 10.000 manat töläp ony satyn almaly. Basyrmaly zowlukda 2 metrlik sowda nokody üçin her gün 20 manat tölemeli. Biz olaryň wadalaryny ýatlatdyk, yeňillikleri soradyk. Olar hamana sözlerini unudan ýaly isleseňiz alyň, islemeseňiz almaň diýip jogap gaýtardylar. Diýip Türkmenawatly telekeçi belledi. Söhbetleşimiz ozalky ýalysyň diňe dil üstü bilen amal edilendigi sebäpli arzularını resmi idarlara istirmek mümkinçiliklerinden hem çäklidigini sözüne goşdy. Azatlyk ýokarky ýagdaýlar boýunça Türkmenawatyň häkimliginden we degişli suwda idarlaryndan maglumat alyp bilmedi. Mundan öň Azatlyk Türkmenawatda häkimetleriň bazarlaryň daşynda elin öndürilen azyk gökbakçy önümlerini köçelerde satýanlara garşy reýt geçirýändige barada hem habar beripdi. Azatlyň söhbetdeşleri reýtlerin diňe bazarlaryň we uly suwda nokotlarynyň golaýynda geçirilýändigine hem üns çekdiler. Olar muny bazarlarda we küçük satyjylarynyň hüdürleýän şol bir haritlarynyň bahasynyň arasyndaky artapawut bilen hem baglanystyrýarlar. Türkmenistanda indi 10 ýyldan gowrak wagt bäri ilatyň öz hojalyklarynda öndüren önümlerini bazarlaryň daş töwereginde ýa-da etrapçylaryň arlarynda satmaga ruhsat berilmeýär. Türkmen häkimetleri suwdanyň bu görnüşiniň bir kanundygyny, satyjylaryň ýürüýte ruhsatnama we bazarlarda suwda tekçilerini almalydygyny aýdyp, köçelerde azyk önümler satýanlara garşy gözegçiligini wagtal güýçlendirýärler. Şol bir wagtda kiçi suwdagärler bazarlarda suwda etmek üçin ruhsatnamany almagyň kyndygyny we suwda tekçileriniň kireýiniň özleriniň maddi mümkinçiliginden aşy gymmatdygyny aýdýarlar. Galy bersede Azatlyk Türkmen häkimetleriniň esasan hem pandemiýa döwründe bir taraplaýyn görünüşde girden çäklendiriji düzgünleriniň bazar suwdagärleriniň işine hem yaramaz täsir edendigi, hökümetiň biznesa ýeten ziýanynyň öwüzini dolmaýandygy sebäpli öz janyny kast eden telekeçileriň hem bolandygy barada habar beripdi. Gepleýär Azatlyk radiosu hepdäniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan ýem 9,5 ay bäri Ukrainada dowam edýän uruş barada öz resmi pozisiýasyny beýan etmän gelýär. Şeride bolsa soňky günlerde ýurtda ilatyň Ukrainadaky uruş barada günbatar medeniýetini okamazlygy we orsiýeti mahabatlandyrmak boýunça çykyşlar köpeldi. Azatlyň habarçylarynyň hem garaşsyz media çeşmeleriniň bu barada berýän maglumatlaryna görä, orsiýeti mahabatlandyrmak bilen bir wagtda günbataryň Ukraina bildirýän goldawy tanqidlenýär. Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyndaky habarçysy şu günler welaýatyň mekteplerinde hem edara kärhanalarynda günbatara garşy geçirilýän wagyz nesihat ýygnaklary barada 8-nji dekabrda şeýle habar berdi. Ukrainadaky ýagdaý barada aýdyp, günbataryň we ABŞ-nyň güýçleriniň erwet maksatly faşizmi goldaýandygyny aýdyp, orsiýet hakda iň gowy pikirleri öňe sürýärler. 26-njy, 21-nji we 10-njy orta mekteplerde etrap bilim bölümleriniň milli howpsuzlyk we içeri işler ministerlikleriniň wekilleri ýygnaklary geçirýärler we ýaşlaryň ruhuny ruslara tarapdar terbiýelemäge, günbatary düşman edip görkezmäge sinanşýarlar. Dip Azatlyň habarçysy aýtdy. Şeýle ýygnaklar diňe bir okuw jaýlary bilen çäklenmeýär, orsiýetçilik propagandasy döwlet idaralaryna şol sanda deňiz port kärhanalarynda hem geçirilýär, jemgyýetçilik guramalarynyň hem aýallar geňeşiniň agzalary hem yerli edara kärhanalary bir-birinden aýlanyp çykyş edýärler. Şol sanda günbatar medeniýetiniň Ukrainadaky uruş barada berýän maglumatlaryny okamazlyga ündüýärler.
propaganda ýygnaklaryny geçirip Ukrainada bolýan söwüş ertir Türkmenistanda hem bolup biler. Eger ýaşlarymyzy günwatar medeniýetinden hem de medeniýetinden el çekdirmesek, ýaşlaryň aňyny zäherleýän maglumatlar, Amerika we Ýewropa medeniýetleri Ukrainadaky urşa baş sebäp boldy. Diýip ýygnaga gatnaşanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bilen anonim urleşen yerli ýaşaýjylaryň gurrun bermegine görä ýygnaklaryň guramaçylary ilatyň ýurdun içindäki problemalardan nägilelik bildirmeginiň hem öňüni almagy synanşýarlar. Bizim aramızda hem günwatar agentleri var. Olar Türkmenistandaky kemçilikleri daşary ýurtlardaky medeniýetlarda çap edip, Türkmen halkyny hem ayaga galdyryp, uruş turuzjak bolýarlar. Ukrainanyň gününi başymyza salmak üçin hereket edýärler. Nevitgada bay bir tarap garaşsyz döwletimiz Orsiýet bilen dost dogonluk strategik gatnaşygyny berkidýär. Dip adatlyň Türkmen başly söhbetdeşleriniň biri karhanasynda geçen ýygnagyň mazmuny barady gurrun berdi. Türkmen başynyň 26-njy orta mektebinde geçirilen ýygnakda mektep okuwçylarynyň Ukrainadaky uruş barada sosial ulamlarda kommentariýa ýazmak meselesi hem agdalypdyr. Ukrainadaky uruşda ortaýet garalap kommentariýa ýazýarlar. Aslynda Ukrainany garalap ýazsaňyz dogry bolardy. Bu makalalaryň aşagyny. Emma günwatar medeniýetiniň bu temada ýaşlaryň aňyny zäherländigi görünüp dur. Diýip habarçymyz Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Türkmenbaşy şäherindäki kiber jinaýatlary garşy göreş bölüminiň ofitseriniň mekdepdäki ýygnakda aýdanlaryny çetirledi. Adatlyk bilen gürleşen söhbetdeşleriň biri ýygnaklardaky ortaýetçilik propagandasy barada özüniň we öz tanyşlarynyň pikirini paýlaşyp şeýle diýdi. Yerli howpsuzlyk resmiýetleriniň sözlerinden çen tutsak, Türkmenistan garaşsyz bir tarap döwlet däldi, ortaýetiň bir welaýaty. Olaryň çykyşlaryny dinleýänlerde şeýle pikir döreýär. Kimse ortaýet Türkmenistan urussyz eline geçirendir diýän bolsa, beýlikler Ukrainanyň ortaýety garşy durmak, gorunmak üçin dünýäden kömek almagy haky bardyr diýär. Ortaýetler ilki Krimi ele geçirdi, Donbassy, Lugansky, ýagny garaşsyz Ukrainanyň topragyna ruhsatsız el urdy diýärler. Dip Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjysy aýtdy. Türkmenistanda ortaýetçilik propagandasynyň güýçlenýänligini Türkmen News neşri hem habar berýär. 6-njy dekabrda çap edilen maglumatda şeýle ýygnaklaryň Lewapda hem geçirilýänligi ma'lum edildi. Welaýet mekteplerinde mugallimleri we çağalary Ukrain meýdany we günbataryň azgynlygy barada aýdyp gorkudýarlar diýip Türkmen News neşri habar berdi. Bu maglumata görä Lewapda hem duşuklary, häkimliklerin etrap bilim bölümleriniň, polisiýanyň we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň wekilleri gatnaşýarlar. Türkmenistanyň ýolbaşçylary ortaýetin Ukraina esasy çözup, goňşy ýurdun ýeňişliginde 9,5 aýlap alyp barýan uruşy baradaky pozisiýasyny şu çaka çenli resmi derejede açyk ma'lum etmediler. Şeýle-de bolsa Türkmen News neşri ortaýet bilen Ukrainanyň arasyndaky konflikt meselesinde Türkmenistanyň Russiýany goldamak meýilini birnäçe gezek görkezönligine öňe çekýär. Maglumatda bellenşýär 2022-nji ýylyň awgust aýynda Ukrainanyň garaşsyzlyk güni bilen gutlandy. Prezident Serdar Berdimuhamedow parahatçylyk itleglerini adaty sözlerinden aýyrdy. 1-nji dekabrda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Polşada geçiren ýygnagynda Türkmenistanyň hemişelik wekili Hemra Aman Nazarow Ukrainanyň daşary işler ministri Dmitry Kulebanyň çykyşy wagtynda zaldan çykyp gitdi. Türkmenistan bilen ortaýetin siýasatçylarynyň soňky aýlarda edýän ýygyderli özara saparlaryna Serdar Berdimuhamedowyň iýunda onuň kakasynyň noýabrda ortaýete sapar edenligine maglumatda üns berilýär. Soňky ýyl Türkmen häkimetleri ýyl içinde günbatar barada näletleýiji çykyşlaryny 3 ýyl mundan odal gurnapdy. 2019-njy ýylyň awgust aýynda Türkmen häkimetleri prezidentiň saglyk ýagdaýy barada iýulyň aýagynda ýaýran habarlaryň fonunda günbatar ýurtlaryny we Birleşen Ştatlaryny duşmançylykda aýplaýan ähengde tutuş ýurt boýunça ýyl içinde çykyşlary geçiripdi. Bellemeleri şonda prezidentiň saglygy baradaky habarlar Rus medeniýetinde peýda bolupdy. Adatlyň Türkmen hökümetine ýakyn çeşmeleri ýurt resmiýetleriniň agyr ykdysady krizisyny ejir çeken we häkimetleriň batyşyndan ýadan ýylada arasynda närazylygyň tutaşmagyndan howatyrlanýanlygyny aýdarlar. Olar şu sebäpden daşary ýurtlara uçar gatnawynyň udaga çekdirilip çäkli görnüşde ýola goýulanlygyny belleýärler. Ýolbaşçylarymyz gozgalaňçylaryň gelmeginden gorkýarlar diýip anonim gürleşen çeşme aýdar. 2019-njy ýylyň maý aýyndan beri Türkmen jemgyýetinde öňgörüli we şidilmedik derejede raýat aktivligi ýüze çykdy we ilatyň öz nägileligini açyk beýan etmegine höwesi güýçlendi.
Gepleyer Azatlyk Radiosu hepdäniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Soň günlerde Türkmenistanda howa hasam sowady ýurtda temperaturanyň rekord derejelere ýeten wagtynda jaýlary ýylatmak problemasy güýçlendi. Ýylatyň arasynda keselçilik köpeldi. Soğuk howanyň adamlaryň gündelik durmuşyna ýetirýän täsiri barada kärdeşim Sehrany dinläli. Türkmenistanda howanyň temperaturasy rekord derejeleri çenli aşaklayan mahaly Mar welaýatynda grip dümög alamatlary bilen keselleýän adamlar, şol sanda çağalar göz görteli köpeldi. Mar we Bayramaly şäherlerindäki dermanhanalarda adamlaryň uly nowatlary emele geldi. Köp adam öýünde bejerge almaga çalışýar, ýöne hastahanada bejerge alýanlar hem kän. Näsaglaryň köpdügi sebäpli häzir keselhanalaryň çağalar bölümleriniň aglabatynda ýer tapdyrmaýar diýip Marly Lukman anonimlik şertinde 6 dekabrda gurrun berdi. Azatlyk Radiosynyň habarçysynyň maglumatyna görä dümögiň ýaýramagyna ýaşaýyş jaýlarynda gaz peşleriniň köpçülikleýin sökülüp aýrylmagy netijesinde ilatyň jaýlary ýylatmakda kynçylyk çekmegi sebäp bolýar. Ýatlasak oktýabryň ahirinde Marynyň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň işgärleri ýaşaýyş jaýlaryna aýlanyp ýangyn döredip biljek enjamlary barladylar we köp ýaşaýjynyň gaz peşlerini söküp aýyrdylar. Öňkü ýyllarda ýyladys katenler kadyly işçimän soň çöýün batareyalarymy, ýagny ýyladys turbalarymyzy satyp derewine gara gaz peç gurnamaly bolup dökýäni, geçen aýlarda gaz peçleri ulanmagy hem gadaganlyk girdildi. Jaýlaryň otaglary juda sowuk, şu günlerde howanyň aşy sowukdugy sebäpli olary elektrik peçler bilen kadyly ýylatyp bolmaýar. Diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteor Jurnal neşriniň maglumatyna görä, Türkmenistanda howanyň temperaturasy häzire çenli hasaba alynan iň pes derejesine aşaklap rekord derejä ýetdi. Daşowyň ýekece sebitinde howanyň temperaturasy -22,12 gradusa aşaklady. Bu 1959-njy ýylda ýekejede howanyň temperaturasy hasaba alınıp başlaly bäri iň pes temperaturadyr. Odol bu sebitde iň pes temperatura 2008-nji ýylda hasaba alınıpdy. Şonda bu görkezüji -15,16 gradusa barabardy diýip neşir belleýär. Türkmenistanyň döwlet gözegçiligindäki mediasy 5-11 dekabr aralygynda ýurtda howanyň temperaturasynyň gijelerine -14, gündizlerine -8 gradusa çenli ýetjekdigini elan etdi. Ýöne howanyň temperaturasının rekord derejelere ýetjekdigi barada hiç zat aýtmady. Marly habarçymyz grip dümöginiň giňden ýaýramagynyň dermanhanalara barýan adamlaryň sanynyň ýeti köpelmegine getirendigini hem aýdýar. Sanlyja gün odol gapylary boş duran dermanhanalaryň öňünde häzir onlarça adam üýüşüp dur. Kelle agry üçin bir san derman aljak bolsaň, 1 sagat nobatda garaşmaly diýip habarçy belledi. Ol grip dümögi bilen kesellen büdjet işgärleriniň hem köp bolmagynyň hastahanalardan ýa-da saglyk öýlerinden syrkowlandygy barada resmi nama almak isleýänleriň sanynyň artmagyna getirendigini hem aýdýar. Bu bolsa habarçymyzyň sözlerine görä resmi nama almak üçin tölenýän paranyň möçörüni ýokarlandyrdy. Indi metspravka düzetdirmek öňki ýaly aňsat däl. 10 günlük metspravka almakçy bolsaň, öň 300 manat para bermelidi. Häzir bu 400 manata ýokarlandy. Diýip Marly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Ol ýurtda haýsy idaradyr sowda merkeziniň öňünde nowatlar dörese, şol ýerde narhlaryň destine göterilýändigini hem belläp, ýakyn günlerde dermanlaryň gymmatlajagynyň ikuşsyzdygyny aýdýar. Bu zatlara serejan adam ýok. Adamlaryň haýsy idara ýa dukana zerurlugy artsa, şol ýeriniň işgärleri şol zerurlugy özlerine görä baha kesýärler. Diýip büdjet işgäri sözüne goşdy. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada Sewitiň saglygy goraýyş bölüminden we ýurdun gidrometeorologiýa baradaky gullugyndan kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň çäklerine anomal sowuk howa geçen hepdäniň 2-nji ýarymynda aralaşyp başlady. 5-nji dekabrda Lewapdaky habarçymyz Darganat etrafynda aşy sowuk howanyň ilatyň ýyladyş meselesinde şeýledi. Agyz suw we gaz üpçünçliginde bökdönçlikleri döredöndigini, öýri meýdanlardaky mallaryň onlarçasy haram ölendigini aýtdy. Türkmenistanda saklanýan aşy sowuk howa garamazdan häkimetler büdjet işgärlerini mejburi paxta ýygymyna çekmegi şu hepde hem dowam etdirdi. Hususan da daşowda döwlet edara karhanalarynda her 4 adamdan biri mejburi işlere türildi. Jekmejek maglumatlary kärdeşim Maksat Ataýewden dinläli.
Türkmenistana dowam edýän paýta mewsimining fonuny şu günler Daşowut we Lebap vilayatlaryna häkimetler büdjet işgärlerini mejburi paýta ýygymyna çekmek işlerini dowam etdirýärler. Yerli çeşmeler we synçylar soňky wagtlarda sebitler aralaşan sowuk howa garamazdan hepdäniň dowamyna yerli edaralarda her 4 adamdan bir adamyň ýygymy mejburi çekilýändigini aýdýarlar. Hepdäniň dinç günlerine bolsa mejburi ýygym işleri köpçülikleýin häsiýete eýe bolýar. İş günlerinde nowbat boýunça her 20 adamdan 5 adam paýta goýberilýär. Gijeki çalşykda işleýän adamlar işden soň paýta ýygmaga uğradylýarlar. Dinç günlerinde büdjet işgärleri köpçülikleýin ýygyma çekilýär. Diýip yerli çeşmeler we synçylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdiler. Raýatlaryň sowuk howada mejburi paýta ýygymyna çekilmegi sebit ýol başlarynyň ýurdun gowuçy meýdanlaryna paýta hasylyny soňky hanatyna çenli ýygnap almak işlerini tutan yerlilik bilen wada berýän wagtlaryna gawat gelýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 5-nji dekabrda vilayet häkimleri bilen geçiren iş maslahatyna ýurdun gowuçy meýdanlaryna paýta hasylynyň soňky hanatyna çenli ýygnalmagyny tapşyrdy. Sebit ýol başlary ýygym mewsuminiň talaba laýyk dowam etdirilýändigini aýtdylar. Bu iki vilayatyň Daşowut we Lebap vilayatlarynyň häkimleri gowuçy meýdanlarynaky paýta hasylynyň soňky hanasyna çenli ýygnaljakdygyny wada berdiler. Ýöne sowuk howa barada gurrun gozamadylar. Diýip bir yerli synç Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Howa maglumatyna görä şu günler Daşowut vilayatyna howanyň temperaturasy günnüýlerine -4 gradusa çenli, gijelerine -15 gradusa çenli aşaklaýar. Lebap vilayatyna bolsa howanyň temperaturasy gündüýlerine 2-4 gradusa çenli, gijelerine -10 gradusa çenli aşaklaýar. Sowuk howa garamazdan sebitlerde mejburi ýygym işleriniň dowam etdirilmegi, döwlet ýol başlarynyň paýta ýygymynyň depkinlerini güýçlendirmegi, ýylygyna talap etmeginiň ýyzyanyna gawat gelýär. Ýa-da prezident Berdimuhammedow oktyabr we noýabr aýlarynyň dowamynda geçiren mejlislerini vilayatlarda ýygym işleriniň depkinleriniň güýçlendirilmegi barada sebit ýol başlaryna birnäçe gezek görkezme berdi. Türkmenistanyň hökümet henüz ismimizdäki üçin ýurt boýunça kesgitlerinin paýta plan borçnamasynyň dolu ýerine ýetirilip ýetirilmänligini yglan etmedi. Döwlet medeniýeti şu günler ýurdun gowuçy meýdanlaryna bar bolan paýta hasylyny ýetkisiz ýygnap almak işleriniň dowam etdirilýändigini, şol bir wagtda öňümüzdäki oba hojalyk mewsumine gowuç çekiljek meýdanlaryň ekişe taýýarlanýanyny habar berýär. Ýurtda noýabryň 2-nji ýekşenbesinde belenip geçiren hasyl toýunyna hem şu wagtda çenli ýynalan paýta hasylynyň mesberleri barada anyk sanlar aýdylmady. Dowam edýän paýta mewsumi prezident Serdar Berdimuhammedowyň döwlet ýol başçy hökmüne gödäwçilik edýän ilkinji paýta mewsumi bolup durýar. Galy berse-de geçen ýyllardan tapawutlukda bu ýyl Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri paýta plan borçnamasyny dolu berja eden sebitler barada dawaraly habar bermekden saklanýar. Odalky ýyllarda türkmen medeniýeti paýta hasylyny ilkinji bolup ýerine ýetiren etraplar barada habar berýärdi. İnsan hukuklaryny goraýjy halkara gurumlar türkmen hökümetini ýurdun paýtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edýärler. Azatlyk radiosy Daşowut we Lebap vilayatlaryna büdjet işgärleriniň sowuk howada mejburi paýta ýygymyna çekilmegi barada sebit häkimliklerinden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistana dowam edýän paýta mewsumine resmi derejede sentýabryň başynda girişildi. Bu ýyl ýurt boýunça 580 000 hektar meýdana gowa çekilip 1.250.000 tonna paýta hasylyny ýygnap almak gödeňinde tutulýar. Oba hojalyk resmiler ýurdun paýtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanylmagy barada habarlary ne tasdiklaýar ne de inkar edýär. Duşanbe güni sebit häkimler bilen geçirilen iş maslahatyny gowuçy meýdanlaryna paýta hasylynyň soňky hanatyna çenli ýygnalyp alınmagy bilen bir hatarda ilatyň durmuşyna degişli beýlek käbir meseleleri. Şol sany sebitleriň ýylydyşylgymlary, ilatyň elektrik energiýasy we TV gaz bilen üpçünçiliginiň gödäwçilikde saklanmagy bilen bagly meseleleri garaldy. Gepleýär Azatlyk radiosy hepdäniň jemi gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Şu hepde Hazar deňiziniň kenarlarynda döwlenlerin köpçülikleýin ölümi bilen bagly ýagdaý ýüze çykdy. Döwlenlerin ýüzlerçe maslagy Türkmenistanyň, Gazagstanyň we Orsiýatyň kenarlarynda tapyldy. Orsiýatyň Dagestan regionunyň resmileri bu ýagdaýy tebigy sebäpler bilen düşündiren bolsalar, Türkmenistan tarapyndan hiç ýeri düşündiriş bolmady. Döwlet medeniýeti bu ýagdaý barada habar bermedi. Döwlenlerin kelek bolmagy bilen bagly Türkmenistandaky ýagdaý barada kardeşim Sehranyň maglumatynda. Hazar deňiziniň türkmen kenarynda döwlen maslyklarynyň ýüzlerçesi peýda boldy. Bu waka Hazaryň Russiýanyň Dagestan Respublikasyndaky kenarynda müňlerçe döwlen maslygynyň tapylan mahalyna gawat geldi. Soňky 10 güniň dowamyny Gyzyl suw adasynyň kenaryna ýüzlerçe döwlen maslygy peýda boldy. Käbir kenarlarda balyklaryň maslyklary hem tapyldy.
Diýip ýagdaýdan habarly Balkan welaýatyndaky çeşmämiz aýtdy. Hadar deňdiniň düýbünden ýitip barýan endemigi Hadar düwleni Türkmenistanyň Gyzyl kitaby bilen birlikde 2008-nji ýylda tebigaty goramagyň halkary bileleşiginiň gyzyl sanawyna hem girizildi. Çeşmämiz häzirki wagtda ýurdun deňiz flotunyň eserleriniň Gyzyl suw adasyny we deňzi düwlen hemde balyk maslyklarynyň arasalamak işlerini geçirýändigini hem sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy peýda bolan maslyklar we bu ýerde geçirilen arasaçylyk işleri sebäpli Türkmenbaşy şäheri bilen Gyzyl suw adasynyň arasyndaky kadaly gämi gatnawynyň ýatyrlandygyny aýtdy. Bu aralykda günüň dowamında 2 gezek gämi gatnawy bardy. Olaryň biri çarlak, beýliksi galkyny şatly gämiler tarapyndan amala aşyrylýardy diýip habarçy bellidi. Çeşmämiziň sözlerine görä düwlen maslyklary sebäpli käbir ýük gämileri öz wagtynda Türkmen portuna gelip bilmediler. Azerbaýjandan gelen ýük gämisi Hazar deňziniň Türkmen serhedinde bir näçe sagat garaşmaly boldy. Agramy takmilen uly bir adamyň agramyna barabar bolan düwlen maslyklary gämi hereketine ziýan ýetirip bilýärler. Diýip çeşmämiz aýtdy. Awlanylmagy düýbünden gadan edilen Hazar döwlet gorowhanasynda we onuň çäkli gorowhanasynda goralýan düwlenleriň bedeniniň uzunlygy 130-155 cm, agramy 50-85 kilograma barabardyr. Ýokarda aýdylanlar barada häzirlikçe ne türkmen häkimetleri ne de media serişdeleri maglumat berýärler. Azatlyk bu barada Türkmenbaşynyň häkimliginden we halkara deňiz portundan hem kommentari alyp bilmedi. Ýöne çeşmämiz ýurdun Harwy Deňiz Institutunyň bir işärine salgylanyp düwlenleriň we balyklaryň helak bolmagyna, soňky döwürde deňiz suwunyň aşa hapalanmagynyň, onuň düzüminde zäherli maddalaryň köpelmeginiň sebäp bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýar. Bellesek bu waka dekabryň 1-nji hepdesinde Hadaryň Dağıstandaky kenarynda 2500-den gowrak düwlen maslygynyň tapylan mahalyna gabat geldi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Kavkaz reali gullugynyň maglumatyna görä, olaryň ölmeginiň sebäplerini anyklamak boýunça derňewler dowam edýär. Ýöne Dağystanyň we Russiýa Federasiýasynyň daşky gurşawy goramak baradaky guramalary olaryň ölmeginiň goşadyrnyň içinde tebii faktorlar bilen baglanşyklydygyny ýylan etdiler. Düwlenler adyndan 2 hepde öň öldü we tupan olary kenara çykardy diýip Dağystanyň daşky gurşawy merkezi aýtdy. Merkeziň hünärmenleri zorlukly ölüm alamatlaryny we balyk torlarynyň galyndylaryny tapmadylar. 5-nji dekabrda Russiýanyň tebii baýlyklar ministrliginde bu ýagdaýa bagyşlanan ýygnak geçirilip, onda çykyş eden ministr Aleksandr Kozlov ölen düwlenleriň takyk sanynyň Hadaryň günorta böleginde Kizlar aýlygyndan Samur deriýasynyň agzyna çenli aralykda geçiriljek kenarýaka gözleglerden soň 15-nji dekabrda belli boljakdygyny aýtdy. Ol düwlenleriň ölmeginiň anyk sebäpleriniň laboratoriýa seljeriş merkeziniň synaglarynyň we texniki ütköşmeleriniň netijelerinden soň belli boljakdygyny hem sözüne goşdy. Soňky 10 ýyllyklarda düwlenleriň köpçülikleriniň ölümi her bir näçe ýyldan bir gezek hasaba alınýar. CNN neşri Hazar düwlenlerini goramak baradaky gulluga salgylanyp, şu ýylyň başynda Hazaryň gazak kenarynda 140-dan gowrak düwlen maslygynyň tapylandygyny habar berdi. Şuňky gün düwlenleriň nowatdaky helakçyliginiň sebäpleri barada bir zat aýtmak kyn, sebäbi düwlen maslyklарynda geçirilen analizleriň netijeleri heniz belli däl. Ýöne muňa seismiki işçiňlik sebäpli metan zyňyndylarynyň bölünip çykmagynyň günäkärdigini çaklap bolar. Bu reňsiz we ýysyz gaz ýokary konsentrasiýalarda merkezi nerv ulgamyna zeper ýetmegine we zäherlenmegine sebäp bolup biler diýip Moskwa Döwlet Uniwersitetining Geografiýa fakultetiniň okeanologiýa kafedrasynyň uly muallimi Sergey Muhammedow Kavkaz reali gullugyna beren maglumatynda aýtdy. В небольших котловинах Северного Каспия, в больших котловинах Среднего и тем более Южного Каспия наблюдается сероводородное заражение. Demirazy Hazaryň kiçik howdanlarynda orta we esasanam günorta Hazardaky uly howdanlarda vodorod sulfidiniň hapalanmagy hasaba alınýar. Bu hem ýiti isli, ürän zäherli gaz, onuň zyňyndylarynyň hem köpçülikliň ölüme sebäp bolan bolmagy ähtimal.
diýip Muhammetow bellidi. Ýakynda Birleşen Ştatlaryň Kosmos Agentligi NASA'nyň kosmosdan düşürilen täze suratlarynda Türkmenistanyň Hadaryň gündorunda yerleşýän newit gaz infrastrukturasyndaky 12 ýerde ýokary derejede metan gazynyň sydýandygynyň üssü açyldy. Adatlyk bu iki wakanyň arasynda haýsydyr bir ara baglanşygyň bardygyny ýa ýokdugyny anyklap bilmedi. Hadar düwlenleri Hadaryň türkmen böleginiň uly we kiçi adalarynda şol sanda uly we kiçi garada düwlenli, Osuşnoy, Ogurjaly adalarynda ýaşaýarlar. Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna görä 20-nji asyryň 80-nji ýyllarynda Hadar düwlenleriniň 15 000 golaýy. 2007-2008-nji ýyllarda 1000 sansy we 2011-nji ýylyň iýulynda Ogurjaly adasynda 500 golaýy bellige alyndy. Hormatly radio dinleyijileri, sizi hepdäniň jemi gepleşigimi dinlediňiz.